Aşgabatda ençimi hususy iş yerleri şol sany dukanlar, kafe, barlar we restoranlar ýapylýar. Aşgabat şäherine ýerleşýän ençimi hususy iş yerleri şol sany käbir dukanlar, kafeler, restoranlar köpçülikliğin häsiýetde ýapylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary we çeşmeleri 1 awgustda habar berdi. Mawtumulu şaýoğlu bilen Hoca Wano Durduýew köçesiniň çatyrygyna ýerleşýän tüýjü köke önümleri satylýan bir sowda dukany, Kemine köçesi bilen Hoca Wano Durduýew köçesiniň ugruna ýerleşýän Mywa Murada atly kafe, bar şeýle-de Mawtumulu şaýoğlunyň ugruna ýerleşýän Altynaçar hemde Melbourne Burger atly kafe, restoranlar ýapyldy. Göroglu köçesiniň ugruna ýerleşýän Nevada Steakhouse, Ammar Cafe, Erzurum restoran hemde Mejlaw köçesiniň ugruna ýerleşýän Tumor Pub, Üzüm Cafe atly kafe, barlar ýapyldy. Bu azalan kafe, restoranlaryň we beýleki iş ýerleriniň umumy aýratynlygy olaryň Mawtumulu şaýoğlunyň ugruna ýa-da goloýuna ýerleşmegidir. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň 1 awgustda ýetiren maglumatlaryna görä, häkimiýetler iş ýerleriň eýelerine ýa-da başlyklaryna bu çäreleriň sebäplerini düşündirmeýär. Paýtagtdaky ikinji habarçy heniz ýapylmady hususy eýetçilikdäki ençeme dukanyň aýnalarynyň garaldyrmagynyň häkimiýetler tarapyndan talap edilýändigini habar berýär. Ýöne habarçylaryň maglumatlaryna görä dukanlaryň näme sebäpden ýapdyrylýanlygy ýa-da näme üçin olaryň ençemesiniň aýnalarynyň garaldyrylýanlygy barada heniz takyk maglumat berilmeýär. Yerli habarçymyz bilen gurrundeş bolan käbir iş ýerleriň işgärleri, dukanlaryň ýa-da käbir kafe, barlaryň remont maksatly ýapylandygyny aýdýar. Bu çäreler Türkmenistanda ýene-de bir halkara çäräniň 11-12 awgustda Awazada geçiriljek 1-nji Hazar ykdysady forumunyň geçirilmeginiň öň ýanyna, şeýle-de mundan bir näçe gün ozal Aşgabatda bolan gaz partlamalarynyň iýi ýanyna gabat gelýär.